iri bilen Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň diwanyndan paýtagtymyzda täze gurulyp ulanmaga berilýän halkara senagatçylar we telekeçiler universitetiniň açylış dawrasynyň geçirilýän ýerine geldi. Hoş geldiniz Gahrman Arkadagymyz. Halkara senagatçylar we telekeçiler universitetiniň toý bagyny kesip bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş etýär. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyz dabarly ýagdaýda toý bagyny kesdi. Soňra Gahrman Arkadagymyz binanyň içine girip, universitetiň baş binasynyň eýwanynaky diwaryň büdünni mozaika görnüşinde ýerine getirilen gadimiýetde türkmen täzirlerini şekillendirýän we häzirki döwürde telekeçleriň dürli gurlarda, şol sanyna alymda, bilimde, innowasion tehnologiýalar ulgamyny, ýeten tepkitlerini beýan edýän surat eserini synlady. Universitetiň eýwanyna ýurdumyzyň hususi iş öwürleriniň üstünlikleriniň suwutnamasy bolan diplomlar we sertifikatlar ýerleşdirilipdir. Soňra türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz şanly wakam nasibetli halkara senagatçylar we telekeçiler universitetine hormatly prezidentimiziň adyndan suwut berilýän täze awtoloklaryň açarlaryny gowşurdy. Soňra universitetiň meclisler jaýyna Gahrman Arkadagymyz bilimler we talip ýaşlary günü münasibetli talipleriň, professor mugallimleriň öňünde beýanat bilen çykyş etdi. Gahrman Arkadagymyzyň beýanaty hormatly Arkadagy Gahrman serdarymyzyň geljegi nazarlayan ýöňden görjükli daşar gemde içer siýasatyna başlandy. Gahrman Arkadagymyz talip ýaşlary ýüzlenip, şeýle ajaýyp günni ular bilen duşmagyna üreýän şatdygyny, halkymyzyň toýlar goşa-goşadan gelýär diýen pekiminiň şu gün durmuş hakykatyny öwürleýänini aýtdy. Türkmen halkynyň milli lideri, hormatly prezidentimiziň Hytaý Halk Respublikasyna saparynyň çäklaryny bir näçe duşuklary geçirýänini we bu duşuklaryň iki ýurduň arasynda gatnaşyklary has puturlandyrmaga ýardam etjekdigini anan bildirdi. Şunuň bilen baglykda Gahrman Arkadagymyz ýurdumyzyň talip ýaşlary bilen bilimler we talip ýaşlary gününe duşmagyň öýüdini meýsir edenligini bellädi. Gahrman Arkadagymyz 19 sentýabrda halk maslahatynyň meclisiniň geçirijekdigini aýtdy. Munyň öýüdi halkymyzyň döreden agdy biri taňry bir, agda alany gaňry bir pekiminiň dowamyta atarýanlygynyň aýdyň beýanydyr. Soňra halkara senagatçylar we telekeçiler universitetiniň binalarynyň hil wagtda ýokary görkezlere eýdigini tasdiklaýan halkara derejeli şahadatnamalar we baýraklar gowşurly. İlki bilen türkü dünýäsiniň injenerler we binagarlar birleşmesiniň ýol başçysy Alyas Demirçi bugun dabarada çykyş etmeginiň öýüdi üçin uly hormatlygyny aýtdy. Hemde Gahrman Arkadagymyzy we hormatly prezidentimizi täze universitetiň açylyp ulanmaga berilmegi bilen tüý sürekden utlady. Bilinşýäri Gahrman Arkadagymyzyň we hormatly prezidentimiziň tagallary bilen Türkmenistanyň bilim ulgamy iýlikderli kämilleşdirilýär. Şu gün açylyp ulanmaga berilýän Türkmenistanyň halkara senagatçylar we telekeçiler universitetiniň ulanmaga berilmegi munyň aýdyň beýanydyr. Soňra Alyas Demirçi Türkü döwletlerine öýe binagarlyk bilim idarasy höküminde we universitet senagat hyzmatdaşlygyny ösdürýän hemde telekeçilik we innovasiýalar ulgamyna münasip goşan goşýan görnükli hemde nusgalyk ýokary okuw mektebi höküminde ýürüýte baýraklary gowşurdy. Soňra CERT International sertifikatlaşdyrmak boýunça guramasynyň direktori Riyad Ibragimow Gahrman Arkadagymyza ýüzlenip, Türkmenistanda ýeňden bellenýän bilimler we talip ýaşlar gününde täze ýokary okuw mektebiniň açylyp ulanmaga berilmeginiň aýratyn ähmetiniň bardygyny aýtdy. Bellenşýäri Türkmenistanyň ykdysadyety iýlikderli ösdürilýär. Şonda innowasion çemeleşmeleri mühim ähmet berilýär. Mihman pursatdan peýdaranyp Gahrman Arkadagymyzy we hormatly prezidentimizi täze ýokary okuw mektebiniň açylyp ulanmaga berilmegi bilen tüý sürekden utlady. Hemde halkara senagatçylar we telekeçiler universitetiniň okuw işlerini dolandyrmak çygyryny hil menejmentiniň ulgamlarynyň
ISO 9001-2015 halkara standartlarynyň talaplaryna laýyk gelýändigini tasdiklayan güwänamany we degişli nişan gowşurdy. Soňra Seybol kompaniýasynyň wekili Agan Ýadow gahrman arkadagymdy we hormatly prezidentimdi bilimler we talip ýaşlar güni bilen tüýsürekden utlady. Ende bir jan saglyk, uluk ömür, iyi ýurt beýikli işleriniň arwaşyklary beselmegini arzu etdi. Bilinçäli gahrman arkadagymyň ýurdumyzyň alam bilim ulgamyny döwre baplaşdyrmak we kämilleşdirmek boýunça başlangyçlary häzirki wagtda hormatly prezidentimiň paratatly başdanlygyny üstünlikli durumça geçirilýär. Munyň öýdi ýurdumyzda ýokary derejeli hünärmenleriň kemale gelmegine möhüm ähmiýeti gider. Seybol kompaniýasynyň wekili Halkara Tenagatçylar we Telekeçiler Uniwersitetiniň barlahany otaglarynyň yerli we halkara standartlaryna laýyk gelýändigini tasdiklayan barlygy güwänamany we degişli nişany gowşurdy. Soňra Özlem Awdinlatma kompaniýasynyň wekili Ahmet Kahraman Türkmenistanyň ýeňden bellenleýän bilimler we talip ýaşlar güni Halkara Tenagatçylar we Telekeçiler Uniwersitetiniň açylyp ulanmaga bermeginiň aýratyn many mazmuny eýdigini belledi. Ende şunun bilen baglykda şanly waka bilen gahrman arkadagymdy we hormatly prezidentimizi tüýsürekden utlady. Soňra Özlem Awdinlatma kompaniýasynyň wekili Halkara Tenagatçylar we Telekeçiler Uniwersitetinde gurulan aşyklandyrjy enjamlaryň we şäher mebelleriniň ISO 9001-2015, ISO 14001-2015, ISO 45001-2018 halkara standartlaryna laýyklykda işinip taýýarlanandygyny hemde bu enjamlaryň ýokary hilini we bildirilýän talaplara laýyk gelýändigini tasdiklayan şahadatnamany we degişli nişany gowşurdy. Gahrman arkadagymyz ýokary okuw mektebini munasip bolan halkara sertifikatlary we bayraklary bilen tüýsürekden gutlap, munyň ýurdumyzyň bilim ulgamynyň iýlikderli üstünlýändiginiň aýdyň beýany bolandygyny aýtdy. Soňra bu ýerde türkmen halkynyň milli lideri, şanly sene we taryhy günde hormatly mihmanlaryň kitabyna ýadgarlyk ýazgy galdyrdy. Gahrman arkadagymyz hemmeleri bugünkü şanly waka bilen tüýsürekden gutlap, dabara gatnaşlaryň äglisine üstünlikleri arzu etdi. Gahrman arkadagymyza şanly wakam nasibetli halkara Tenagatçylar we Telekeçiler Uniwersitetiniň işgärleriniň hemde talip ýaşlarynyň adyndan ajaýyp türkmen halyny arkadagy gahrman serdarymyza sowgat hökümine gowşuryp bermegi uly hormat bilen haýyş edildi. Medeniýet we sunugy dysatlarynyň ýerine getirmeginde joşgunly aýdym sazlaryň ýanglanmagy bugünkü dabaranyň ajaýyp jenlenmesine urildi.